Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz esasan ine ýurdun daşyna ýa dünýä meşhurlygyna bolup geçen syýasy wakalar bilen baglanyşly boljak. Soňundan şol wakalaryň Türkmenistany nä derejede degişli bolup biljegi barada biraz söhbetdeşlik eder. Bärde aýdylmaly zat indi geçen soňky 10 günüň dowamyny esasy wakalar bolup geçen döwri diýip hasap etsek bolar. Nämeler boldy? İlkinji nowbatda bilşimiz ýaly ýa ozal aýdypdym. Şol ýanky Amerika Ukraina bermeli 60 milliard dollar kömegini 5 aý bäri saklap bökdäp geldi. Onuň sebäpleri şol Amerikan öz üçin näki Respublikan partiýa bilen Demokratik partiýanyň arasyndaky oňşuksyzlyk ýa-da çaknyşyk diýip aýdyl. Hatda Biden bilen Trump'ın arasyndaky dawa jenjeli näçe ýyl bäri dowam edip gelýär. Şoň netijesinde ses ýetmezçiligi derarly ýa-da aýdyly Kongresiň ýa aşaky öý diýip aýdyl. Meclisiň şonu karar kabul edilmeden öň halk bilen gürleşilmeli boldy. Sebäp Kongresdäki adamlaryň köpüsi hemmesi diýsegim boljak şol halkyň içinden saýlanan adamlar. Biziňki jaýsa deputatlar. Olaryň hersiňiň öz pikiri bar, öz saýlawçylary bilen radylaşyp alyp barýarlar olar syýasatini. Ol bizdäki agzy mumly sesi çykmagan oturan heýwanlarda. Ahyr soňy şunu 5 aýdan gowrak wagt geçenden soň şu Ukraina kömegi, pul kömegini, ýara kömegini 61 milliard dollar onu kabul etdiler. Şo bir hatarda gapdalynan ýanky Israile edilmeli kömek, olum bir näçe milliard ýemede üçünji kömek gözüňde tutulan kömegem berilmeli edilen başlan olum ýeme Taywan bolupdy. Taywanyň ozal şol bilşimiz ýaly ýanky Hitaýyň öňkü bir bölegi diýip hasap edilýär. Ýöne şol Mao Zedong bilen Chiang Kai-shek arasynda dören çaknyşyk sebäpli Chiang Kai-shek göçüp Hitaýyň territoriýasyna çykyp ol aňyky Taywanyny öz goşullar öz emeleri bilen tarapdarlar bilen şeýdip Taywanda olanyp başlaýarlar. Häzirki döwürde Taywan öz başdak bir ösen uly döwlet hasaplanýar elektronik ogurdan dünýäde nähil elektronik çipler bar bolsa şoň köp bölegi Taywanyň öndürilýär. Şoň üçin ol Taywan Amerika üçin hem ören wazyp, Ýewropa döwletleri üçin hem şol sany Hitaý üçin hem gaty wazyp. Hitaý ony şol toprag özüniň, şol halky özüniň hasap edýär ýöne. Häzir şu näçeli olar içine goşun sarıp bilen aklı sebäp Taywanyň arkasynda Amerika dur. Inni şu taýda Taywanyny ýene-de ýanky harby ýanky ýaraglanşyk diýip aýtmaýyn, bol harby ýaraglary köpörtmek ýa häzirki zaman ýaraglary ornaşdyrmak üçin şu Taywanyna da berilen kömek diýip hasap edilýär. Inni Ukraina 61 milliard dollar aldy. Alan gününün märine bir hepden soňky bir hepden dowamyny görýän bolsaňyz, ýerleýän bolsaňyz, Ukraina topoky bilen ýa-da dronlar bilen Russiýa we Orsiýadyň öz içindäki ýerleşen nebit bazalaryny ýa harby bazalaryny urup başlady. Näme üçin beýdiýär? Sebäp şol Ukraina tarap Russiýanyň goşunyň üçünçüligi ýanky bir ýanys esasy da tehnikany herekete getirýän maşynmy, tankmy, bir transportörmi, ýanky bir samolyot hemmejin herekete getirýän bir zat olam ýanys. Şol ýanys şolara gelmesin, ýetmesin diýen niýet bilen şolaryň bazalary bombalanýar. Sebäp ors tarapy Ukrainalar ýanky çyrasy ýaşasyn ýa sowukda buýy bersin diýen pikir bilen elektr stansiýalaryny bombalap otyrlar her gün ýa günaşa. Olar diňe harbalar ornak şo şäher ajyndan öldürmek üçin ýa ilatyň näradylygyny döretmek üçin ýa gaçyp gider ýaly şo şäherden elektr stansiýalaryny bombalýarlar.
Inne şu 61 milyar alınny inne şu ýylyň hasabyny şonça puly ýara esasan Ukraina uğradyljak. Soň şol näme bar ýene-de ýymy tüpçünçiligi bar goşan üçin hem-de ýa-ni şol sosial kömek ýaşaýjylara. Şu punktlara karşılanacak. On gözükçülüğünün Amerikalıların özleri alıp baracak. Sebep bundan 2 yıl uğradılan dörlü yurttan gelen kömekler Ukrayna'nın öz içindeki yankı bir oğru cumhurlar artın harmanına dönürüptürler. Olur yaldat bolacak. Onun hükmen aydıp geçmeli. Näme var? Yankı soňky şu 3 milyarda Amerikan Döwlet Sekretary Antony Blinken Hytaýa sapar etdi. Şol eden saparyny Blinken ol ýapyk gapylaryň aňyrsyna näme bardy gurrun edildi, ol bize elbetde aýanlar. Ýöne şo sapardan soňra Blinkeniň eden çykyşy bar, onuň aýdan zady eger Hytaý meseleni çözmese, onu meseleni biz çözersiz diýip aýtdy. Mesele nämeden ibaret? Mesele Hytaýyň Orsiýada edýän kömeginden ibaret. Näme kömek edýär? Şol bärde biz ýa-ni hasap edemde, ýa-ni iýmit kömegimi ýa harit kömegimi o däl. O taýda edilen kömek esasan şol aýdylýany ýa edilmeli däl ýa şunu uğratmaň Orsiýada diýip edilen talap, ol şol ýa-ni ýara üçin ullanyp boljak komponentler bar da. Komponent diýmegem şol böleklermi, bölejiklermi, jisimlermi, gurallarmy, şu zatlary Hytaý Orsiýada uğrady. Olaram ondan şol ýa komponentler ýygnap, olardan özüne gerek ýaragy ýasap, Ukrainanyň üstüne ýagdyryp otyrlar. Şonu besediň diýip edýän talapy Amerikan tarapy. Hytaýyň tapýan delili diýse Amerika bolup, Ýewropa bolup, bugün ýara kömek edip otyryň Ukraina. Biz näme üçin Orsiýada şol biz harit satýar, biz olar ýara satamda diýip tapýan bahanalary da. Ýöne şo haridyň, Hytaýyň goýýan haridynyň ýurtdaşlar soňra bomba öwürip ol Ukraina halkynyň depesinden ýagýany bar edi aýdanaklar, dilleri öwürlenip. Onsoň ol edýän Hytaýyň edýän kömegi goşadyrmak üçin näki ol bir garaşsyz oturan bir döwlet öz serhet meselem çäginden çykman oturan döwleti Orsiýet basyp alyp otyr. Näme var Orsiýedyň Ukrainada? Kim çağırdı olur? Bar bahanasy aýdýan zadyny Putiniň ýa elektron naklyn getirýän delil şu Ukraina bir böleginde ýaşaýan ors dilli ýa ors medeniýetli Ukraina garajdalarynyň haýşy bizini öz dilimizde görülýän aklar, bizini özlerine den gören aklar ýa ýaşadan aklar diýen bahana bilen turdulan topalan. Oňa da özleri adam uğradyp şo taýda gozgalan alır diýerler. Atlar belli, kimler Ukraina uğradylar. Öyle şol näme bolanam bolsa, bolmadygam bolsa, bir zat bar da eger biz kanuny ýüzlenjek bolsak, şol her döwletiň öz içinde dören konflikti, şo döwletiň parlamenti, hökümeti, şo döwletiň öz goşuny ýa-da halky çözýär. Daşyndan goşun haçan çağırla eger şol döwlet öz funksiýasyny ýa etmeli borjyny ýerine ýetirip bilmedi halatyny ýa gozgalan turan halatyny şol konstitusiýon hukukly hökümet agdarlyşygy boljak, şoň öňüni almak kömek ediň diýip şol döwletiň adamlary Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutanny, onu şol howpsuzlyk şurasy bar Birleşen Milletler Guramasyny. Şolar karar kabul edýär. Ine biz meselem Ukraina goşun uğratmaly. Ary çakda durmak üçin. Os tarap aňryk gitsin, Ukrainalar öz tarapyna dursun. OBSE ýa-ni Ýewropada howpsuzlyk guramasy ol öz işgärlerini uğratdy Ukraina. Ol iki tarap hem olar monitorin etdiler, barlyk bu tarap şu 20 snariad oklady. Ukrainanyň üstüne Ukraina bula ortalygyň üstüne 20 tane oklady. Ya o tarapdan 10 adam öldü, bu tarapdan 15 adam öldü. Şoluň näçe garajdan adam, näçe harba adam. Bular diňe şo monitoring, hasap edip işlerini geçirdi. Ýöne şolaň arasyna durup ok atma hakyňyz ýok diýen ýaly ýeme
o Birleşen Milletler Guramasının koşun var da özünün. Onu salmadılar. Näme üçin? Onu Orsiýet islemedi. Ene şonuň bilen Orsiýet 14-nji ýylda Krim ýarymadasyny dollugyny öz hasabyna geçirdi. Donetsk oblastynyň bir bölegini özüne aldy. Ondan soň Lugansk oblastynyň bir bölegini özüne basyp aldy. Ene şoň bilenem mesele sowurly hasap edildi. Inni Putin ýa-ni şol saýlanynym diýen goşadanlar üçin saýlawlaryny şu ýaky basyp alan topraklaryna da saýlaw geçirdi. Onun halkara cemiyeti, devletler bir kanunu taptılar. Sebep Ukrayna'nın teritoriyası, olar Ukrayna'nın garajdırlar. Näme üçin o başga bir devletin içinde adamsı deyip oları bülteni yankı gol çektirýärler. Ya bülten atdyrýarlar öz adyna. Ine onu ýene bir esas siyasi wakalardan biri yankı Yevro parlamentde yani olan bir köhüllükde karar kabul edildi. Putin'i yani şu saylaw bir kanun ýagdaýda geçirilen saylaw Türkmençelap aýsa kanuna gawat gelmeýän gömürtük ýagdaýda geçirilen saylawlar azat erkin saylawlar däl. Onu soňam şol Ukraynanyň territoriýasyna adamlara da ses bermäge şular ýaly mezur edildi diýilen terde aýdylan habar netijesinde Yevro parlament karar kabul etti. Putin'i prezident diýip hasap eden akly. Kanuny prezident diýip hasap edilen. Şoňa Yevro parlamentin ýalňyşmasam 2093 agzasy ses berdi. Biz şonu ikrar edemizler Putin prezident hökmüne diýip. Ýene 100 adam 120 adam karşı verdi. Ýene de bir näçe ýüze ýetmeýän adam saklandy. Şeýdibem şol karar kabul edildi. Inni Ýewropada hiç kim Putin bilen prezident hökmüne iş sarşanak, ýasalşak däl. Sarşmakçan däl. Oňa diňe gaga tribunaly garaşýar. Islese gelsin şo taýda subut etsin. Özüniň dogry dürüst prezidentligini ýa uruşy başlamanlygyny ýa adamlary bir kanun öldürmäligi bar edi. Indi şol Antony Blinken Xitay'a barıp şu sözler aýtdy da, eger Xitay çözmese biz çözeriz meselelerini. Ine şoňa jogap edibem, şol Amerikan kabul eden kararı Tayvan'a harby kömegini etmek bar edi. Sebäp Xitay şol Tayvan'ın töweregini harby güýjüň gün saýyn köperdip artdyryp barýar-da. Deňiz güýçleri bar, hawa güýçleri bar. Gurýar güýçleri ýok o taýda arasynda deňiz bolansoň, ýöne şol beýleki güýçler bar. Şoňa garşylyklaýyn kömek diýip dürli tipdäki raketler Taywana uğradyljak. Bir Orsiýetli meselelerini prezident Putin'in prezidentlik meselesi Ýewropa üçin, Amerika üçin çözüldi. Olunu prezident däl bir karar edildi. Sebäp o taýda açyk aýdyn saýlawlar geçirilmedi hakykatdan. Ana Boris Nadezhdin bardy, halkyň özü şunu kandidat edip görkezdi. Ýöne şo görgülüňem ýykdylar. Saýlan beren seslerini garamazdan sen onun 5% ýalňyş, 2% golu düşnüksiz, bir harpy ýalňyş, bir sözlemi ýalňyş. Şeýtdir, şol adam başyny gözüni aýlap saýlawdan daşlaşdyrdylar. Ýöne Orsiýadyň saýlaw komissiýasy Boris Nadezhdini daşlaşdyrany bilenem ol telewiziony işläpdi, gije güni görkezdiler. Şol adama kimler tarapdar bolany her gün saýlaw uçastagyň öňünde müňlerçe adam nowata durup şol adama ses berdiler. Gerek şol 100.000 adam ses bermeli bolsa şonu 105 edip tapşyrdylar. Ya 120 edip. Başka tarapdan bolsa Putin'e diýe bir günüň içinde 300.000 adam ses berdi diýe. Görkezin şolary. Nirde kim Putin'e 300.000 adam nowata durup ses beripdir? Ýok.
Boris Nadezhnin'in bütün dünya görüp dur. Ine tapawdy. Bir mal orta asırda ya eserin irki yıllarda her bir adamın eline mobil telefon var. Görüp bilýär, netije çykaryp bilýär. Şonuň üçin dünya Putin'i inni ikrar eden prezidenti. Prezident bolup biler öz içinde ya İran'ı, belki Xitay'da, ya Demirgazyk Koreýada, ya Gurbangulyň öňünde ya şol meňzeşler. Ýöne bir daşary döwletlerde, Ýewropa döwletlerinde, ya da Amerika'da, Kanada'da, İran, Avustralya, dünýäň esasy ösen döwletler hiç birine ikrar edilen. Ne Orsiýetin öz içine geçsek, ştaýdal gyzykly zat, ýa-ni mundan näçe şu 29 bolsa 24'üne 5 gün bundan da Orsiýetin goranmak ministriniň ýa-ni Sergey Shoygu ornmasarlarynyň biri Timur Ivanov tutsak edildi. Timur Ivanov Orsiýetin ýa-ni bir harby ýerarhiýasyny, ýa-ni harby basgançygyny 10-njy adam hasaplanýar. Birinji Shoygu bolsa, ikinji Gerasimov bolsa, onuň 3-nji, 4-nji, 5-nji, 9-njy, 10-njy şol hasap edildi. Muny tutanlaryna bildirilen günä hamana birinden 1 milyon rubl paralanmış diyen yeme bilen ilkinci gün haber verildi. Enne ondan beri 5 gün geçti. Şu yerden verilen habere göre enne şol 1 milyon pul oğurlanlığı için tutsak edildi ya günah belirleyen diyen enne 1 milyar rubl görkezildi. Enne yıllar çetse kallı otak. Ya müngler çetse. Olum entek bär ýany. Ol adamyň eden oğurluğu sany sajagy ýok. Sebäp Sergey Shoygu haçanna ol ýemede başlap Moskva oblastynyň gubernatory bolup işlerine de Moskva oblastynyň gubernatory onu Podmoskowy diýerlerdi. Podmoskowyň gubernatory bolan döwri ýa-ni Timur Ivanowyň şoň ýanyna ornmasarlarynyň biri. Olam şo türkmençelap aýtsak gawunçyň ganjygy ýaly elmeden şoň ýygyna Türkiýe bolup gelip innem şol harby ministrlikde ministriň ornmasarlarynyň biri bolup ene general Zvany Lotin. Şaýgun adam general Zvany bir gün harby gullukda bolmadyk adam. Şeň bir gün salat kaşatyny ýemedi adam katalogdan ene Orsiýetin harby ministri. Öňküsem şunu ýalakdy da. Näme bolýar? Muny tutdular. On kaptal bilen para berenem tutdular. Ýene birini tutdular. Ol şol paralary ýygnap, şo Ivanowy berýän. Bular paraň esasy bölegini pul bilen näle maddi, material gymmatlyklar bilen alýan eken. Ene Moskwada gidip ýatar köşke alypdyr, özüne şoň içini dolu ýanky paça döwrüne gabatlap remont etdirýär. Ya Moskwada bir näçe jaýlar bar, Sankt Peterburgda ýene bir ýerde gara sanasan sogaw kanýyjal iyi bilen ýepdir. Ondan ol daşary ýurtlary ýanky dinjalmaga gidende şol ähli çykdyjysyny şol ýanky şuňa Timur Ivanowa bagly bolan ýa şoňa gol astyna duran guruluşyk firmalar var, harby guruluşyk firmalar. Ine şolar töleýän eken. Ama memme danylar bar, nirde ýaşady, näçe pul harjatdy, näme satyn aldy, birinji aýal bilen nämeler satyn aldy ýa oň adyna ýazdy, ikinji aýal bilen beýle zatlar bar. Şofýoryň adyna hana Moskwa ortasyna köşke ýazypdyr. Öz adyna ýazmajak bolup. Ine oň eden jenaýaty gatkan o barada mundan 2 ýyl, 3 ýyl olur. Hana bir FBK diýse Orsiýetde Aleksey Navalnyň guramasy bar. Şol Orsiýetin ýol başçylarynyň ýa oligarklaryň edýän ogurlyklaryny açyp çykaryp durdy. Ine şo FBK açyp görkezden materiallaryny ine şu gün Orsiýetin hemeti KGB'si Timur Ivanowyň garşysyna ullanýar. Näme üçin Timur Ivanowyň garşysyna ullanyldy? Ýoksam ol ýa aýdaly
in yakın dereceli yakın duran yukarı dereceli adam var ya da Putin'e de ol adulsana Putin bilenim ya yığınaklarda ya şeyle saygın bar yerine olan bar o yan kayıtsınmayalı iyidine şubaylanıp beren o saygı şuna hemme ortayadan kuruluşlarının anıyam harbi kuruluşlarının her bir harbi bölümde olsun Debiyediye'de mi Neme'de mi o Baykanur'da mı Plesetsk'de mi bir yerde kuruluşuk bar bolsa Mariupol'da şulan hemmejigini yankı Timur Ivanov alıp bar ya. O taýda da ene artdyryp ýazmalar iki çözse şeydip ol uruş başlayan mär uruşa uğradylýan trillion rublyň ene milliardlaryň özübetine talyp oturanlar. Şon bir gün aýdylan mundan 3 ýyl ozal aýtdy Aleksey Navalny. Şol adamy ogurdygyny. Ýöne şu gün şon tutsak edýär. Sebebi nämede? Demek şu taýda sebäp ol Prigozhin biri vardı. Geçen ýyl Şoygu hayvat atıp oturan yankı bir eme bilen. O načalnik ştabı bilen. Hani yara uğradım, yararımız yok diyen yani. Şonu son Moskva yürüyüş edenle Rostov'dan son çıkanlı 10 neçmen, 20 neçmen yani samalyodan partladı. Yani ahli birinci yol başları bilen yok ettiler. Inni şol Prigozhin diýilen adam, ol ýönüke adam da, ýurtdaşlar. Ol mundan 25 ýyl ozal şol Putin häkimet başyna Moskwa gelenden soň olam şol Sankt-Peterburgly, şo taýda gitmäkäde tanýan ekeli barandan soň şol ýönki bir restoranjygy bar, şo ta Putin gelenden muň öňüne nahar goýup näme edip plan edip ondan on ýoldaşlary gelýär şeýitdir, şo taýda tanyş bolup soňa muň eden ýemesi. Şol restorany geňerde her stolda şo goýulan gül wadasy bar. Şoň içinde mikrofondur, şo stolun kaptaryna gelip oturup kim näme ýyp içip näme gürrüň eden bolsa hemmejini ýazyp alýan eken Prigozhin. Öýde ýöretip. Ofisiantkalar bar, şo hyzmat edýän, şolara da tapşyryk berýär, kim näme diýdi, näme etdi, kim bilen görleşdi, nira uğrady. Şu zatlarym şolar aýdýan ekenler de şoňa. Bir ýa-ni idarlama guramasy eken restorandan. Ene şeýdip soňam şol Putin'e garşy duran adamlary ýa şoňa garşy restorany taýda bu taýda sözlän adamlary bir tutup getirip öz öýüniň aşagyna krematory bar eken. Krematory diýmek näme? Ol adamy ýakyp öldürilýän peşler ýa ölen adamy ýakýarlar peşde, ene krematory. Ene şol öz öýüniň padwarynyň aşagyna krematory gurup dur, şo taýda ýaňky bir jeda beriş otagy bar. Ene şo taýda jeda berip surat alyp oguň öldürüp ene Putin'e de haber berýän eken. Ene sen garşydaşlaryň men şey diýen ýa. Şeýdip şol ýuwaşlyk bilen ötüp bütün armiýan ýa-ni Orsiýadan goşunynyň hem iými tüpçünçüligi bar, restoran ýa-ni stalowoýlarda beýleklerdi. Şolaryň hemmejigin iými tuğuny üpçün edýän Prigozhin. Soňra ýa-ni Siriýa Orsiýat goşunyny salanyny Prigozhin şo tak edýär. Siriýanyň nebti bar. Ene şo nebtem Prigozhin öz hasabyna geçirip söwdany şu taýdan edýän eken. Ol açyk adam oň ýanyndan Afrikan almadlary bar. Almaz şol entek işlenmedik brilliant. Şol almadlar bar Afrikada gazylýan. Şolary diýelik eden Prigozhin, şolaryň daşyny goran. Meselem Afrikan prezidentleri olaryň içine adam ýyp berenen barda. Hakykatdan näçe prezidentini paş etdiler ýa ýok etdiler ýa aýtyp berdiler. Adam etini ýane kellerde olaň desturuny bar. Türkmen atyana Kazaklar ýa diýim. O taýda Afrikada adamy ýa taýpalar milletler bar eken. Ene şolary şol halkdan goramak üçin Prigozhin özüne kelle keserlerini ullanýar şo taýda, şolaryň gurşaw edip. Ýöne olaryň Prigozhina hany näçe alsaň, hany almadylar senki, bizi gorasaň bolýar diýip edilen zat. Ene şol öldürilenden soňra şoň emesi bar. Ýygyna galan mülkümi, baýlygymy Prigozhiniň elini işläp oturan firmalar, döwletler şonu Şoygu ýa Timur Ivanowyň üstü bilen öz eline geçirmekçi bolýar.
Edilen şu mahal berilen şol maglumat şonu yankı saygı almasın ya da Ivanov almasın diye niyet bilen bulara karşı duran Orsiyadan KGB'si var da. Yani olur Putin'e var aydandırlar ine sen ýeňsäňden bular ine iki bolup baýlygy darga diýerler Afrikadaky, Siriýadaky. Näme üçin bular Orsiýada getiren atly öz atlaryna geçirýär diýen niýet şular ýaly gurrun bolmaly. Şu ýogum Timur Ivanowyň tutsak edilmegine diňe Putinin maşa adam görkezme berip bilmeýär. Ýurtdaşlar täpor iň ýokarky gatlaga degişli wekiliň agzasy. Ola bir-biriniň hemmejigini edip oturup pokun bilýärler. Ýöne diýmek bular aşa ýurtdan çetleşen normalyk diýilen pikir bar. Sebäp ol Ivanowyň aýallary ol daşar döwletlerde bolarsaň bular ne daşar döwletlere Orsiýadyň sırlaryny satýarlar ýa özleri Orsiýada ikiligi diýerler diýilen ýaly gurrunlaryň bar. Olan bir Huwaýda esasy bar. Sebäp Ivanovda şol ýanky Timur Ivanowyň aýarynyň Meksika garajdarlygy bar eken Orsiýadynkydan daşgary. Meksikada da öz ýanky köşkleri var, mülkleri var, pullary var. Şo tak belki göçüp gitjek ýa gaçyp gitjek diýiler pikir bilen şunu saklanan. Indi şo taýda men näme şunu heçikläp aýdyp otyň Timur Ivanow Sergey Shoigu şular ýaly halkara ogrudygyny. Bize de işleýär bar da Türkmenistana. Ýadyňyza düşýärmi? Bundan 3 ýyl ozal bolsa gerek. Şol 9-njy maýy hamany Sergey Shoigu Aşgabatda bar gaýty samolyody bilen näme üçin gelipdir? Ýemez ýa şol Berdimuhammedowyň atasynyň gulluk eden polkunyň gyzyl baýdagyny getirip Aşgabatda Gurbanula gowşuranmyşy. Seredin tapylýan bahanany. Sen şol baýda gowşurjak bolsaň sen ajaňda onlarça general bar. Ya postasy alla ugrut Aşgabatda kabul etdir. Ilçihanaň işläpdir. Näme üçin şo tak Sergey Shoigu gitdi? Ine. Şu mesele şu taýdyna üns berilmeli zat. Bundan owul Gurbanulyň daşyna şol gorukçylar bar diýip bundan 4 ýyl ozal aýdylyp gelýärdi. Ministrler, uryalar, ýenjiýärler Gurbanulyň öňüne ýazylyp ýatyşylar diýip. Ine şolar urup ýenjiýärler Prigozhinyň adamlary bolmaly Şebeka Wagner'e degişli. Şol Türkmenistanyň baýlygy Türkmene nesip eden akşona lükgölüne çıkarılıp otur diýip biz aýdyp berdik de. Indi şu taýda sepleşýär. Kim çıkarýar, kimleň üstü bilen çıkarylýar Orsiýada. Şol Türkmenistanyň şol ýerasy baýlyklarynyň gözegçisi ýa eýesi, eýesi diýip aýdyl, Prigozhin şo taýda ýerine serenjam berýär. Moskwadaky strukturasy Valentina Matviyenko şol Sankt Peterburg bilen Aşgabatda ikisini dogany okoşdurup, şo tak getirip, şo taýdan hasar pesip işlerine diýen ekenler, adam uğradı. Şäňmi? Ene Sankt Peterburgda ýanky Türkmen halkynyň ganym düşmany ine general Skobelowyň ol asmany dirap duran ýadygarlygyny urýarlar. Türkmenen şo tak barya secde etmäge Sankt Peterburgla biziň doganymyz diýip. Ine görýärmi? Ine haýyrlyk nirde, dönüklik nirde. Inni ýanam şu gurruna dolanyp gelse, soňra şol Prigozhinyň elinden almak üçin Türkmenistanyň şol baýlyklary, şo tak Shoigu barıp gaýtdy. Men pikirim şeýle. Shoigu barıp gaýdandan soň şoň töweregi çalyşylyp başlany Gurbanuly. Soň ogluny getirdiler. Ondan erredene merrese samsykdanam samsygy bolsun diýip. Indi şu mahal Sergey Shoigu, Valentina Matviyenko Türkmenistanyň ýerasy we ýerüstü baýlyklarynyň eýesi. Bir ýa harby tarapdan şo taýda köşke hemaýet berýär Gurbanuly kemakul oglu bilen arkaýny ýaşamak üçin Valentina Matviyenko da öz oglunyň döreden firmalarynyň üstü bilen baýlyklar çykaryp gidip. Türkmenistan halka degişli işlet ýok. Ine men şunu aýtmak isledim. Şu ýanky Timur Ivanowyň ykbalynyň dowamaty. Şu Prigozhinyň Siriýadaky nebit känleriniň ýanky eýesi de Prigozhin. Şolary elinden alyp ýanky öz adyna geçirmek üçin hem de
Afrikadaky almaz känlerini Prigozhin adyny aýryp öz adyny ýa-ni Harby ministrligi geçirmek üçin edilen tagallatyny oňlanmadygy üçin şo Temur Ivanowa ýa-da Sergey Shoygu gurulan ýa-ni badak diýip aýdylmy, duzak diýip aýdylmy, onu mene gurulan Orsiýadyň FSB, Federalny Slujba Bezopasnosti. Ene şular ýaly ýagda ene soňky 10 günde bolup geçen ýurtdaşlar soňra nähil täsiri bar, ene şol Ukrainalar söwüşip başlady. Gerek türlü ýaraglar bilen. Elbetde inni Ýewropa Birleşigem Amerikada gün batar döwletleri, demokratik döwletlerin hiç birisi inni Orsiýet bilen razylaşmaýar. Ya Putin gaga tribunalına gelýänçe, ya Orsiýet öz içinden özleri Putin'in çaresini görýänçe. Vesselam. Innem şular ýaly gurrunlar edilýär, o Orsiýadan bir näçe böleklere bölünmeli. Sebäp men bilýän zadym o Tatarstan bir döwürden bäri biz öz başlap boljak diýip ýördi. Başgyrtlarym şoň ýaly. Çeçenler öz başlap boljak bolany bular ene başyna 2 gezek Putin uruş saldy. Gyrlan adamlaryň sany ýok. En goşlar bilen çykjak diýip otur Orsiýadyň hataryndan. Kawkaz halklarynyň ählisi. Öňkü Sowet respublikalarynyň şoň diňe Putini gollaýan esasan şol Belarusyň diktatory, ola mene 30 ýyldan gowrak häkimet başyny 34 ýyl boldy, 90-njy ýylda saýlandy. Ana şeýle ondan mene Merkez Aziýa, Orta Aziýa diýsegem bolýar, Merkez Aziýa diýsegem bolýar. Şo 5 döwletiň dikme serdarlary. Hemmesinem şolun Kreml ýa Putin melleti. Şondan Putiniň ýanky närazylyk ýa-da uruşgat bolmazdan prezident bolan güni sanalygy ýa bolmaka ýok etdiler ählisini. Ana şeýle. Şoň üçin inni Ukraina halkynyň ýeňjek güni ýa ýeňiş güni uzakda. Şoň üçin inni Orta Aziýadaky diktatorlar ýa oň töweregindäkiler ýuwaş-ýuwaşdan gaçyp başladylar. Beýlekler aýtman türkmenler nire gaçy? Türkmen ýani şol türkmeniň ganyny içen hakyny ýan haramzadalar. Olar esasan Türkiýe ýa-da Dubaýa çykýar. Şäp Ýewropada bilen derrew ýygynyň ýetilip ertesi gün Türkmenistany tawşyryljagyn bilip durlardy. Indi esasy şolun gaçyp atalgy ýeri Türkiýe bilen Dubaý. Bolýar. Indi otak bararlaryny näme bular utory edýär? Hiç de. Hana Hytaýa şular ýaly şert goýan Amerika, Antony Blinkenin üstü bilen şert goýan Amerika näme bir Saudi Arabistanyny Dubaýa mı ýenen bir ýerim diýennetler bilmem, bolan elinde näme bar ne bitmez. Tan soýnap ýygyna bererler. Biziň etjek talaplarymyz adalatly sebäp türkmen halkynyň ähli baýlygyny ene şolar duwdagyny etdiler. Özleri däl, ýeni sesinden bolan dolandyran halkara maşenlikler bar. Bular hemmejini ene orta çykararlar. Gitjek yerler ýokdy. Şonay denýdim men ýurtdaşlarymyza. Onun için olur Dubaýa gaçyp gitdi, beýleki ýere gitdi, bize tapawdy ýok. Ýöne gidip durarlarym görkezýärler hany dün hemede Hasem habarlaryny goýupdyrlar. Änewde bir 1000 kvadrat metrden geçen o 3 etajly villany içiniň aşy goşy bilen satýasyp goýupdyrlar da. Niýasyň beýle köşkü ýokdy şol 90-njy ýyllarda, dogrusyny aýtmak gerekdi. Emma haýsy-da bir bolsa ýallakyň birine gurupdyr şonu änewde. O bir derken inni şular näme aňlady? Bular inni şu bar zadyny satyp gaçmak bilen. Buların inni Türkmenistanlyk işi ýok. Bular başda pikir etdi. Inni şu köşkü gurýar, inni gapymyzda da 10 sany keniydik, 20 sany guldurar. Şular bize işler. Biz bolsa baý bolup ýaşar. Inni ömrü waky, nesilme nesil. Türkmenini biz elimizden çıkarmak diýip inni eden işleri şol. Hani innem şo Guran mülküni degerdegmedine satyp gaçmakçy bolýarlar Dubaýa. Äse ýeriň teýine gidin. Şeň, gitjek ýeriňiz ýokdy. Gulaňyzdan çekip getirip mene Türkmenistany suwda dilersiňiz. Ýok, onu islemeseňiz duran ýeriňizde şo taýdysyň
Tepediniz okarlar mi iki gullu. Ene hormatly yurtdaşlar, ne şuun kun size yeterce habarlam şulardan ibaret. Şular barada näme soragyňyz bar bolsa ýazyň, soňra indik gepleşik bilen birine jogap beren. Sag oturuň, hemmäňiziň öňünde sag.